Hemen salam oğlanlar. Bugün istorik yerimizde Ulu Gıydığalan yanına video çekecek. Yani içine aylanlık ziyaret ettik. Şimdi bungalık video kendi çıkar. Her gedek ziyarata aylanır. Sonra bir bölöcük video çekerdim men size. En köp berilen soruları cevap edip. Geçenki videoda kredit maşinler vardı. Video çekemde hem sorulara cevap yazdım ama hem sorulara cevap verdim hem desem yeni sorular köperli. Hazır bu videoda men size arzan ve yılı täze maşinler nerede ne edip almalı? Şu vardı videolar. Aylaniyaz siz bilen şungalık gürlüşük stiline olar. Bu videoda hiç eli maşin zat yoktur. Size gıdıklıca videolar dip fikir edýän gowunuňyza yarar dip fikir edýän hökman suratda like koyun, komentar ýazyň, dostuňyzdan paýlaşyň. Video näçe köp adam görse men aktivni video çeker. Şimdi oğlanlar arzan ve yıl täze maşinler nereden almalı? Seredin, men Kopartlar'da size aytdım ha. Hazır Kopartlar'da da yeni geçecek aydım. Ondan soň tamojundan alıp bolýan oğlanlar. Tamojundan alıp bolýanlygy barda meni täkside hiç aytmandım. Bir gedek ýadmyşyň ok. Bir videolyň birini aytdym üçin tamojunda şu wagt maşin dur, bir saat maşin alyp gaýtyp diýip uşakda düşüp başlady. Ýerden gelemde soğuktu. Bu ýerden çykdym. Ýerden çykanymyň sebäbim size uza akşama video taýyn bolar ýa. Şoň üçin ýerden gaýtdym. İşler etdik, ýerden gaýtdym. Reska video çekeýin häzir onuň uza juma namazda. Bu 5-nji gün çekil oturandyr video. 5-nji günüm çykar nesip bolsa. Häzir Wi-Fi'm işlenok. Usta gelmeli. Usta gelse arkaň öýde goýup bolýar. Gelmese de ýene düňki almaryola çykmaly bolýar. Prosta men öýümde gowy tutanok. Bilemok näme üçin ýymyny men öýümde gowy tutanok. Başga ýerlerde güllä tutup dur. Çitirji. Käwat maraýdy we moýandyr. Has uly video bolsa. Oğlanlar görýäňiz bäriniň nähilek owadanlygyny. Bu gala şu wagt içini gazu-gagtar şişler daýdy geçipdir. Öňmen gelip göremde, öň diýemde ol okuw gitmäkem, mektep dynanmaklam. Gelemde iç şeýle gömükdi, gumdy şeýle. Soň gazypdyrlar, bir ýerden zatlar ýene dowam edýär. Opşam ay gelin, aylanmana, bayramala gelin de habarlaşyň. Liçne men tanýanlar hökman suratda habarlaşyň, öňüňizden çykaryn, aylar bärlerik ziyaret eýler. Hem men sowap kazanarym, hem siz sowap kazanarsyňyz. Indi iň esas soraga jogap başlaýyn. Seredin oğlanlar, maşin daşar ýurtdan gelýär. Gün tamojna düşýär. Sen eliňe düşen ok. Ondan soň sen baryp tamojundan rastamoş gedip töleglerini töläp alyp gaýdýan. Soň sana 3 gün wagt berler. Sen şoňa nomerlanmaly. Dokumentdan düzeltmeli kaç başga da düzeltmeli zady adyny geçirmeli. Opşam nomerlamalylar maşiny. Onuň käbir adam maşin sargaya, 200 tan maşin sargaya ýa-da ondan soň has arzanrak maşin gawat delýär. Şoňalyk bir situasiýa bolýar. Ýa başga bir meseleler bilen şo maşina rastamoşka zada pul ýetmän galýar. Ýa ýene bir zat bolýar-da ýa reska satasy gelýär. Opşam adam durmuşyny bilýäňiz, her hil situasiýa bolup bilýär. Şo sebäplen reska arzanrak satyk goýarýanlar bolýar. Özüne oturan bahasyny satýanlar hem bolýar. Üstüne $500, $1000 goýup satýanlar hem bolýar. $500, $1000 goýup satanlar da şo maşin arzan bolýar daşardan. Sebäbi tamojdan çykandan soň bir lay seretdirýän maşina. Sebäbi Amerikadan gelýär maşin. Paket maşinler, sürülen maşinler. Şo gelýär, şoň ojuk-bujuk zatlaryny seretdirilýär. Yağı diýdi, katalizator diýdi, filtrlar diýdi. Oçuk-buçuk meleşni rasxod taýyna edil bir ütköşük täne rasxod bolanok. Himçistkajyk diýdi, içi hapa bolup bilýär, ýene bir zat bolup bilýär. Şo sebäpden tamojunda arzan berilýär. Size gyzykly bolsa, edil siziň welaýatyňyzda bilemok, bizde Mar welaýatda Marda tamojny barýan şo taýda ýöne bir minus näme o taýda uje işleýänler bolýar. Adamlar aylanyp börýär da arzanrak bir zat gözläp tapyp alyp şo taýdan reska başga ýerine gymmadrak satýar. Şoň üçin günni diýenýär barışdyryp şo taýlary maşin gelýän wagtlary bilýäňiz içine girip görüp bolýar. Şo taýda da satyn alyp bolýandyr. Ýani baryp tamojna arkaýyn. Kime gyzykly bolsa, barın tamojna öz welaýatyňyzyň haýsy nirde bolsa tamojna barýaňyz, görýäňiz, size gyzykly bolsa bahasy alyp bilýäňiz. Şo taýda ondan soň
Rastamoşkan siz etseniz de mola käbiri rastamoşkan öde edip berip çıkarıp berip koýar ya. Käbiri has ardanrak satyp rastamoşkana me özüň etdi ya. Ana şoňa zatlar bolýar da şoňa düşünüp alyp bolýar. Ýöne seravno şol kopartdan zakat edenden gymmadrak çykýandyr. Sebäbi otaýda uje ýol pulu eýle beýle adam pulu dron sebäpli üstüne palibon bir zatlar goşup satýar. Gün öz bahasyna berýän redka çykýar. Öz bahasyna berse de çalada goşsa da şoň içine işläp beren oglanlar bar. Gün alýarlar. Ýürüte tamojna gatnaýanlar bolýar, günne öýüne gatnaýarlar. Inni tamojnadan näle almalysyna düşünürdim. İkinci variant kopart. Kopartda men geçen kredit maşinler vardı. Aydamda da kopart vardı düşünürdüm de. Ýöne şonu kän sonra boldy. Gat kän sonra bolan biri kopart ynamlymy? Ynanyp bilýänmi diýip. Elbetde olanlar kopart ynamly. Ol bir auksion. Yani Amerikada auksion bolýar. Şol hiç ýyly mesele bolanok. Intäge çenli biziň sargan maşinamyzda hiç kili mesele bolanok. Men intäge çenli hiç kimde göremok. İşte maşini gelmänler ýene bir zat. Bir meselesi holgun ýazypdyr, oglanyň bir kommentariýa dogry geçipdir. Dünýäde bolýan wakalar sebäpli inni biraz giçelýär. Öň 3-4 aýda gelýän bolsa, öň 2-3 aýda gelýän bolsa, inni 4-5 aýda gelýär, 6 aýda gelýän hem bolýar. Sebäbi paromda gelýär, paraxotda. O da gaýykda gemide paraxot diýdi. Gemide gelýän sebäpli o da aýlanyp, dolanyp, beýle geçikçe käwirlerden aýlanyp geçýär. Şo sebäpli minnik hakykatdan ham inni öňküden giýjirek gelýär. Edil garaşakka liseňiz tamojundan üstüne mysal üçin $500, $1000 berip alanyňyza diýýär. Mesele ýok, tamojundan alanyňyza diýýär. Sebäbi 3 ay, 4 ay, 5 ay garaşakka liseňiz arkaň alyp bilýäňiz mesele ýok. Ýöne nadýojnulygyna hiç şeýle söz ýokdur olanlar. Arkaň ynanyp bilýäňiz auksiona. Ondan holgun biri aýdýa auksiona ýene bir populär kommentariýalaryň bir auksiondan birini alırdım diýen bahasyndan has kän çykdy diýip. Bir zat da auksiondan maşina almaly ol ansatçyk zat däl. Alýaňyz kynam däl ýöne bäzir ardanrak maşina aljak bolsaňyz ansat däl. Siz maşynyň degen ýerini seredip analizer edip bilmeli. Nälik diýipdir maşyn, farasy näçe şuň bamperi näçe, auksionda geçenki videoda aýtýym ýaly, hemme maşyn bir ardan däl. O taýda arzanyny saýlap çykarmaly. Amerikada ussahak gymmat. Ýagny maşynyň häzir degirýän, çalykçylyk degirýän, olar da aslan strahowka tölýär. Ya ýene bir zat bolýar. Maşyny oňorçak bolsaň, diýeli bamper döwürli, fara döwürli aýra baksa çykmat bolsa da, şo zatlar oňorçak bolsaň, zapças aňarda häzir özlerinden çykýar, o taýda zapças ardanrak diýen bolsaňyz, o taýda naloglar uly. Hemem ussahak uly. Sağadyna plança da olur ya, bir eden zadyna plança ondan olara, onu beýdip örenlerinden satyp başga maşyna geçenler amatly bolýar. Düşünüňiz? Şoň üçin hem aňardan şoňalak gelýär maşynlar. Arasa howada şey diýip aýlanyp video çeksen gowla ýöne, asy bolmaka. Kommentariýada ýene bir ýazypdyr. Tamojundan alanyň amat düşýär, men kän garaşdym diýip. Aýdylan surokdan kopartda biraz köprek garaşyp bilersiň bir ay eýlek beýlek. Ondan soň kopartda aýdylan bahadan eýlek beýlek çykýandyr. Men şoň üçin aýtdym size. Kommentariýada şo ýazan bar. Aýdan bahasyndan utsaň gymmadrak çykdy. Oň ýalak sat bolup bilýär. Seredin. Men geçen videoda aýtdym, Camry 2019-20 aralygy $9-11 miň diýdim. Ýani şo taýda $2.000 eýlek beýlek etdim. Nälik professional bolanda da şo taýda zat bolýardyna lichno primer örkezýän size. Biz allyk Camry 2021 şo taýda şoň içinde bir zatçy bar eken, şo döwülipdir. O da gysat $100 ana şo taýda $100, $200 şo berip alındy. Bir zatyň daşa şeýleje plasmasla ýütküş adam ýok. Şoň döwüklüğini sen bilip bilen ok da. O taýda ýazyk däl döwüklük. Şoň üçin hökman suratda auksiondan alanyňyzda $1000 eýlek beýlek çykýandyr. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Kime urdursaňyz hem şol aýtmaly size. $1000 eýlek beýlek bolýandyr şeýle zat diýip. Hemem hökman suratda birden degenrak maşyn aljak bolsaňyz, bilýän adam bilen maslahatlaşyň ýa bilýän adamy urduruň. O taýda el haky her kim alýar da, o 3 saat alanoklar da, o maşynyň çykdyjysyna olaň alýan el haky hissat.
Sebäbi häzir hiç kime mud etmeýär. Kellesini ağırdıp ito häzir alandan soň ol jogap bermeli gelýänçe. Gelýänine mesele ýok ýöne serowna adamlar bilen işleşmek aňsat däl. O jaň etdirä. Mesela 3 ay diýdiň boldy. 3 ay boldy. Gün jaň etmän maşinelerni okmeýle beýle. Şoň üçin aýdaňda biraz eýlek-beýlek aýtmaly we men size şonu düşündireýin. O birden siz uja sargan olsaňyz, size de 3 ay diýilen bolsa, 3 aýda uja maşina gelmedik bolsa, edil alanyňyz diýip hasap däl ol. Prosta 3-4 ay, 5 aya çekip bilýär. Hol onu biziň öz haýlandyrymyz paşty 5,5 aýdan bir zatda geldi de. A gelmelse bize fevralda gelmeli ol. Fevralda gelýär diýip oturduk. Ondan soň dünýäde gördüňiz näme bilen boluşdurdy. Şol sebäplen surok ütködi. Has uzun wagt eýledi. Boldy. Başga ütköş kıladyň ýok, şo taýda bir wagt ýitirdik. Baha da adam ütkömedi, holun bir ýatypdy, soň straf bolýar ile beýle. O taýda sen günaň ýok. O taýda uja gämi aýlanyp gelýänligi sebäpli hiç zat ýok. On reska şona Dubaýa gelenne reska uratmak iň esas maksat. Reska alyp reska urajang maşyny zat edip näme takmaly bolsa Dubaýda zapçaslarny taktyrylýar. Sebäbi zapças ýagdaý Dubaýda arzan gelýär. Bize de Dubaýdan gelýär. Şoň üçin aňarda zapçaslarny taktyrýarlar. Alyp gaýtjarlar maşyny. Ondan soň ojuk-bujuk meleşni raswatlaryny bäze edibermeli. Ana şuňalyk video olanlar. Hemme soraglanyňyza jogap berenden diýip pikir edýän. Haýsy soraga jogap bermedik bolsam, hökmen suratda kommentariýada ýazyň, 2 sapar ýazyň. Şol gyzykly kommentariýa like goýuň, zat ediň şop men görürnýärlik. Hemme kommentariýany okap bilemok. Ýöne şo populyar kommentariýa bolsa resko okap bolýar, ýokary çykyp durýar da. Hökmen suratda like goýuň, kommentariýa ýazyň, dostuňyz bilen paýlaşyň. Gyzyklyja video şuňalyk men paýlaşyp duran. Lifehacklar, ýeňillikler maşin barada. Ondan soň menden ýene soralýar, maşin zapçaslar nerede arzanrak, şolar barda video çekip. Marda arzan zapças satylýan ýerler bar. Her maşynyň näldisen angarlary aýlanyp görüňde men holuny özüm üçin aýdanamda. Bir angarda bir zat arzan, bir angarda bir zat gymmat. Mysal üçin şu angar arzan aýdy ýa-na. Şonun bir san zat alym, 2 san zat alym arzan, 3-nji zat bayramaly has arzan. Şoň üçin hem angarlary aýlanyp çykyň. Lifehack bilasizler. Hem angarlary bir kur aýlanyp çykyň. Hertinde bir zat arzandyr. Plandat berdardan, plandat berdardan. Şoň üçin o dönem üçin eline galan zatlar ädir. Azajyk galansa gymmatrak satar, köp bolsa arzanrak satar. Her hil angar bar da. Angarlarym nämeje maşin bölük getirýärler, gün zapças edýärler. Ingo variandan şol. Hemme zapçaslar bolýar da maşynyň. Paçly lüboy maşynyň zapçaslary marda ýok zapçaslaram Dubaýdan zakaz etip bolýar. Bir hepde onun üçin getirip berändirler. Angarlar bilen habarlaş beriň. Men häzir haýsylar plan reklamasyny etjekkel. Reklaman tölesinler mesele ýok. Aýratyn bir şoluň ýanyna bar video çekip bolýandyr. Angarlaň eýesi bu sede deýişli. Iňe sağ-sağ janyňyz sag bolsun. Galanlar doğran.